Ýene bir mesele. Ýaňy ýara düşdi, dehretiň ýokka, dükder derrew saryp goýberdi. Sen dehretiň ýokdugymuga, muşkili ýokdur, üstüne meshedamaly, dehretiň ýokka sarylsa sarylsyn. Ýene bir mesele. Iki mesele galdy, ikisini-de aýdyp tamam ederis, wagtym-da tamam bolýar, üç dagyga wagt bar. Elinde ýara bar. Üstüne-de zat salypdyr. Dehreti-de tekmil, Öýle namazyny okypdyr. Ikindä goly dähreti bar. Ol saryk goýanyny görýä, gyzarypdyr. Ýaradan gan çykypdyr belli. Dähreti bozulýa belli zat bi. Emma ýöne bir zat saralypdyr. Ol geçen hepdem aňyrky hepde geçdi. Ýöne bir zat saraldypdyr. Akmadyk hökmünde bolsa, dähret-de bozulmaýar. Bu bir belli mesele. Ahyrkysy, bir wagtda zat sarypdyrsyň, dükder aýdypdyr, şo saryýanyňa-da suw degirme diýipdir. Ýa tebip saňa biraz ýabşyryp goýberipdir, şoň üstüne eliňi çekseň, şaýat suwuň çespini goparsyň. Oham zol täzeleme kyn bolsun. Bir suratda, mesele aýdaýyn. Meselen, şu eliň üstüne bir zat ýabşyryp goýan bolsa, tebip ýa dükder. Muňa-da suw degirme, hatda azajyk-da degirme, eliňde üstüne çekme diýen bolsa, hiç zat edip ýörmeli-dä, döwregini ýuwamaly. Bir suratda üstüne-de eliňi çekmek gerekýär. Bize şerigatymyzyň Ve mâ ceale aleykum fi'd-dîni min harac Eziz-u, pak-u, mukaddes-u, muazzam-u, muazzez-u, mutahhar diniňizde Allah Tagala men size hiç kynçylyk goýan däldirin diýipdir. Bize zarurat bolanda bize ýeňillik etip goýan eziz dinimiziň fykhy hanafyda hökmüdir.